Kerim Gurbannepesow. Ýürek poemasy. Pylanynyň ýerinde bolan bolsam, köp zatlary düzederdim. Ýok, her haýsymyzyň öz ornumyzda näme iş edip biljekdigimiz hakynda oýlanmalydyrys. Men näme üçin doguldym? Adamyň bütin ömri şu soragyň jogabydyr. Okyja hatdan. Bir başyň bar, müň işiň bar dünýäde. Müň şükür, ýykylyp galmaýşyň besdir. Baryna ýetmeli paýu-pyýada, Tigirçek hökman däl, şu köwşüň besdir. Bir köwşüň tozdumy, ýene bir köwüş, Ikinji tozdumy, üçünjä çalyş. Her bagy çözlende ýer bilen emiş. Toprak ajykdyrmaz, şol aşyň besdir. Ertir bolmaz ýaly dilleriň peltek, Täze menzillere ýetmeli entek. Duşsa-da ýoluňda müň dürli kötek, Diýme, dynç gulagym, aç başym besdir. Haýwana mahsusdyr, aç baş, dynç gulak. Ynsana mahsus zat, döretmek, gurmak. Döredilýän ýerde dynç almaz gursak. Öň ene bagrynda dynç alşyň besdir. Ýöremeli ýoluň gysgamy, uzak, Durmak jenaýatdyr, ýatýança ýürek. Diýýäler, ýüregi aýamak gerek. Dogrudyr, ýöne öz aýaşyň besdir. Ýürege girmezmiş ýüregin aýan, Ýürek aýan bermez iline peýan. Gapdalyňda barka bir tebip aýal, Ýürek işlär, ýalňyz syrdaşyň besdir. Näçe dartylsa-da kebzäňde damar, Gözüň ejizligi bermesin habar, Sagmyň ýa näsagmyň, işiňi oňar, Başda adam bolup döreýşiň besdir. Öz seçen kärini oňarsa her kim, Ýarpy ýeňledermiş dünýäniň ýükün. Ýekeje hünäre ýöretseň höküm, Iliňe bergidar bolmaýşyň besdir. Sowal berdi student gyz Roza, Puşkin ýaly haçan ýazjak proza? Jogap berdim, Ili goýman azara, Goşgymy oňarsam, şol işim besdir. Ýene biri diýdi, Misli Pyragy, sözleň merjeninden döret bir dagy. Men diýdim, O zatlar möçberiňe bagly, dag däl, meniň üçin bir daşam besdir. Nanyňy goşgudan berse-de ykbal, Goşgudan öň adam bolmagyň hökman. Şygyr bilen uly ynsap birikmän, Şahyr-da, ynsan-da bolmaýşyň besdir. Ak bilen garadyr garagyň reňki. Şolaň haýsy seniň ýüregiň reňki? Birisini saýlap diýme, şu meňki, Iller aýdar, birje ýylgyrşyň besdir. Ömrüňde etdiňmi kişä bahyllyk? Ili bahyllykdan gorar şahyrlyk. Dünýäde bir müýnüň Aşyk Tahyrlyk täk däl, goşa söýgä ýugrulyşyň besdir. Nirelerde ýörsüň, ilkinji söýgi? Bir ýerlerde barmyň gyzlaryň tugy? Gumdan owaz geldi, Eý, yşkyň ogly, men bar! Ýöne maňa guwanşyň besdir. Nirelerde ýörsüň, ilkinji söýgi? Bir ýerlerde barmyň bagtymyň bagy? Öýmüzden ses çykdy, Eý, adam ogly, söýýän, söýýän diýip ýaňraşyň besdir. Birisi säheriň, biri guşlugyň, Biri oglanlygyň, biri ýaşlygyň. Birinjisi diňe salamlaşdygyň, Ikinjä ömürlik baglanşyň besdir. Şeýdip pähim ýygnap, söýgüden söýgä, Ýetdiň on üç sany gülälek çaga. Şolardan bäşisin gömüp ak çägä, Bäş gezek gizlenip aglaýşyň besdir. Gülüber, işläber, saýraber şahyr, Hyjuwyň hiç haçan bolmasyn ahyr. Bäşinji müçede diýdirip jahyl, Dünýäniň mährinden doýmaşyň besdir. Kalp däldir, mähirsiz, söýgüsiz kalp. Beýle kalp ýa boşdur, ýogsa-da galyp. Bir uly ýygnakda ör boýuna galyp, Diýdi biri, Şahyr, saýraşyň besdir. Söýgüsiz oňmandyr, oňmazam ýürek. Ýöne gapdalynda ýigrenjem gerek. Ogra-jümrä, egrä gelende gezek, Diýdi ol ýöwselläp, Ýygrylşyň besdir. Örän dogry diýdi, yzdan bir gelin, Näme üçin henizem ýatanok galyň? Agam on ýyl ozal karz alan pulun Henizem üzüp ýör, duýmaşyň besdir. Arman, ne sülçi sen, ne-de prokuror. Ýöne igenmäge gelniň haky bar. Seniň söz diýilýän ötgür okuň bar, Atjak-atjak bolup, giç galşyň besdir. Şygyr atylmaly, ýeňmeli şygyr, Şoňa arkalanýar her köýen bagyr. Döwrüň arkasyna düşende ýagyr, Şondan em almaly, ýalňyşyň besdir. Söýgä çürşen bolsa öýkeniň ýary, Indi il derdinden çürşmeli bary. Ykbalyňdan nalap çekmegin zary, Şeýleräk täleýi saýlaşyň besdir. Şygryňy dokuz aý bagryňda sakla, Şondan soň stoluň üstüne okla. Gygyryp dogur-da, gygyrman oka. Doglaňda gygyryp dogulşyň besdir. Uludyryn öýtme, etseler taryp, Kiçidirin öýtme, peseltse görip. Ne uly, ne kiçi, ne baý, ne garyp, Tüýs baryp ýatany şu bolşuň besdir. Ýalaňaç aş-suwsuz galmasaň gatap, Soranlara diýseň, Aý bardyr bir tap, Bir stol, üç keçe, 2000 kitap, Başga zat gerek däl, şu goşuň besdir. Işläňde işleseň öz başyň bilen, Gyşlaňda gyşlasaň öz gyşyň bilen, Dişläni dişleseň öz dişiň bilen, Gädijegem bolsa öz dişiň besdir. Diş hakda, ýaş hakda irräk-le heniz, Seret, bagyň içi säher dek tämiz. Hanha iki gelin, ýene-de üç gyz, Saňa lak atýalar, şu ýaşyň besdir. Joralaň bäşisem misli gül-çeçek, Ak gelin seslendi. Misli ak ýüpek. Şahyr, büküljüräp ýöreme entek, Sen garrama, dünýäň garraýşam besdir. Katdymy dikledim, soguldym ýoldan. Dinden çyk diýlipdir, çykmagyn ilden. Oturdym, gülüşdim, perişde däl men, Adamdan doglupdym, şo dogşum besdir. Goý, ýaşlyk mährinden güýç alsyn ýürek, Ikisin okap ber bir goşga derek. Okadym, Ýol ogly ýolunda gerek, Hoş gyzlar, biderek güýmeşim besdir. Öýümize ugradym, şäher lälezar. Müň bagtly ýigit bar, nowça läle bar. Olar ne geýme zar, ne-de bala zar, Guwanyp giň köçä sygmaşym besdir. Ak şäher gök baga basyrnyp otyr. Ilerde Köpetdag keserilip otyr. Aşgabat tegelek asyrlyk otyr, Ýene müň asyra gol berşim besdir. Gündizler abadan, gijeler tämiz, Kempirler owadan, gojalar eziz. Gök gapyň agzynda gulpaklyja gyz, Waý diýip gygyrdy, ylgaşym besdir. Bir görsem, murtluja dodagyn gemrip, ogly atasyna çenäp dur ýumruk. Ýigidiň ýumrugyn yzyna gaňryp, görejine bakdym. Doňmaşym besdir. Göreji buz ýaly, gaşlary gara. Boýy iki metr, saçy üç sere. Maşynyn dyrmalap seretdi ýere. Ene hüňürdedi, Dogmaşyň besdir. Ata bir ah çekdi, aýylganç dymdy. Erkekde beýle zat görmändim şindi. Şu nokatdan eýläk geçmäýin indi. Siz gyýylmaň. Meniň gyýylşym besdir. Ýöne men bir zady goýmaýyn kaza. Ýogsa ýüregimde galar bir yza. Ata el gatana gözlense jeza, Jezalaň ulusyn saýlaşym besdir. Ýene ýola düşdüm, ýagtyldy köçe. Göründi uzakdan ak sakgal goja. Miweli agaç dek eglip çalaja gelýär ol, nurundan ganmaşym besdir. Tanaýamyň ýa-da tanaňokmy sen? Bisalam geçmäge dälsiň hakly sen. Saçyň çalarsa-da düýnki tokly sen. Gudraty ýüzüňe sylmaşyň besdir. Ugradym, göründi ýene bir güneş, Ak saç ene gelýär, ak bagta meňzeş. Ýuwaş, ýuwaş, akja Žiguli ýuwaş, Ene geçsin, ýolun baglaşyň besdir. Akja torbasynda käşirmi, sogan, Ene gelýär, öňün kesmek gadagan. Nirä sürnüp barýaň, taksyçy dogan, Dogranyň kimdigin bilmeýşiň besdir. Çyralaryn ýakdy ýüz ýaşly şäher. Gyzlaryň deminden döränmiş säher. Ýöne säher näçe bolsa-da ýeser, Agşamy-da pesde goýmaşym besdir. Hanha bir gyz gelýär, sülgünmi, durna, Gabaklary ýüpek, ýaňagy hurma, Iň eziz, iň tanyş ys urdy burna. Baş söýgümi ýatlap, köreşim besdir. Gözleri-de tanyş, gaşy-da tanyş, Giň alny-da tanyş, dişi-de tanyş. On sekiz-on dokuz ýaşy-da tanyş. Keşbin görüp, şagga derleşim besdir. Bir golundan tutup, ýandaky joraň, Ýag dek akdy gitdi, açyldy aram. Soraň, eý, agaçlar, şo gyzdan soraň, Keşbi tanyş, tanap bilmeşim besdir. Agaçlaň birinden çykdy bir owaz, Şahyr, başky söýgüň balasy şo gyz. Şobada ýüregime girip bir nyýaz, Esli wagt özüme gelmeşim besdir. Bitipdir, ösüpdir enä mynasyp. Gözler düýpsüz derýa, nury bihesip. Söýjek ýigit, sen bir galma binesip. Sen jowranma, meniň jowranşym besdir. Barýar topar-topar gyzlar, gelinler. Şäherliler hem-de myhman gelenler. Söýgüden aglanlar ýa-da gülenler, Haýsyňyz köp, size ýüzlenşim besdir. Dymyp geçip barýar gözellik sili, Her gözel bir bagtyň sütüni ýaly. Sütünler saklaýar Watany, ili, Şolarsyz ýetim dek müzzerşiň besdir. Joşup gözelligiň tolkunyna görä, Ýöräber, ýaşlygyň akymyna görä. Çokul diýen zat hem akylyňa görä, Ykjar eken, ozal agmaýşym besdir. Öň ýanymdan barýar bir harman çokul, Ýeňseden kükäp dur gözdäki akyl. Ýanyndaky goç hem duran bir nakyl, Toraňňymy ýatlap, ýuwdunşym besdir. Zyýany ýok, söýüp gyzlaň naýbaşyn, Öwrenipdiň dünýäň dürsün ýalňyşyn. Söýmedige düşnüksizdir durmuşyň Söýen üçin birja dem alşyň besdir. Dünýäde şol aýal sag gezip ýörkän, Ýüregim daşdandyr, dagdandyr arkam. Şonuň aýak yzy toprakda barkan, Ýeri agyrtmaga dözmeýşim besdir. Mydam gözellige dikip nazarym, Gödekligi nyşanama alaryn. Mysarmaň, agsamaň kapyýalarym, Dim-dik ýöräň, size söýenşim besdir. Bolsa-da mysyklyk, agsaklyk sende, Eý, goşgym, bolmasyn biparhlyk sende. Asmanyň astynda, ýeriň üstünde Diňe biparhlardan Eýmenşim besdir. Maňlaýy bulutdyr, nazary demir. Gülküsi azapdyr, ýylgyrşy jebir. Ne-hä roman okar, ne-de bir şygyr, Gözleriň görende demigişiň besdir. Bir maýyp ýykylyp, köçede ýatyr. Biparhlyk seredip içerde ýatyr. Ýürekde rehim ýok, gözde howatyr. Ýüzüne bakaňda düwünşiň besdir. Ili ýagy çapsyn, däldir parhyna. Bir ýurdy ýer hopsun, däldir parhyna, Gynanmak, guwanmak ýatdyr ruhuna, Ony düwnük bilen deňeşim besdir. Goşgym, Çaga däl sen, sakgallysyň sen, Murtuň towlap, orta çykmalysyň sen, Kimi öpüp, kimi çakmalysyň sen, Diňe şonda şahyr ykballysyň sen, Ýogsa gara şaýa degmeşiň besdir. Ökjelerden gidip çüý dek formalar, Döräpdir sagyrlak platformalar. Şeýdiňde arkaýyn ýöräň durnalar, Ýagşy zada sizçe begenşim besdir. Deň ýarysy aşyk, deň ýary dogan. Buzdan çogup çykdy, Ýüz gyz, ýüz oglan. Gülgün köýnekli gyz, azajyk eglen, söz aýtjak. Arzuwyma meňzeşiň besdir. Sagyrsynda owlak gezibermeli, Gözlerinde balyk ýüzübermeli, Ýaňagyna goşgy ýazybermeli, Sen gyzy gelinlik belleýşim besdir. Jaýyň içindemi ýa-da astyndan Enäň sesi geldi ýeriň pestinden. Iki horjun puly okla üstümden, Ýogsa gyz ýok, pulsuz molaýşyň besdir. Gorarys, eje jan gyzlaryň erkin, Galyň diýen zadyň bereris merkin. Belläp onuň üçün, ýedisin, kyrkyn, Soň bolsa aşyndan doýmaşym besdir. Geçdi gapdalymdan ýüz oglan, ýüz gyz, Ädimler edepli, gürrüňler eziz. Ýöne näçe-näçe hile bar heniz, Içine gir, daşdan synlaşyň besdir. Salam berip geçdi tanyş bir gelin, Bagry pide-pide, ýüregi dilim. Eý, gelin, asmana ýetýärkä eliň, Söýgi bilen gurjak oýnaşyň besdir. Ol ýigide Seni çatmandy hiç kim. Şepbik dek ýelmeşdiň, tirkeşdiň üç gün. Dördünji gün derrew sypadyň saçyn, Bäşinji gün eýýäm allanşyň besdir. Peseltdiň mukaddes mertebäňi sen. Aýlap ýere çaldyň gyz jygaňy sen. Indem başa düşen pajygaňy sen içiňe sygdyrman aglaşyň besdir. Erkiň ygtyýaryň elbetde seňki. Ýöne weli dälsiň özüň özüňki. Özüň Watanyňky, Watan biziňki. Seni Watan kimin gabanşym besdir. Gepledi Aşgabat, ýaňlandy konsert. Özgert aýdym, gödek zatlary özgert. Ýagyberse, durmaz öňünde süplük, Ýagmaýan adamyň nyrhy bir köpük. Çak, ýag, göreş, guk-paňk oýnaşyň besdir. Onýança başlandy ýyldyrym urşy. Birden şaglap geldi tomusyň ýagşy. Diňse ýagşy, goýsa ondanam ýagşy, Ak ýagşy, ak bagta deňeşim besdir. Ýaplara gapgarylyp, çöp-çalam hapa. Çagbanyň güýjünden döredi depe, Ýene müňder-müňder ugrady çepe, Gidiber, kenardan çogmaşyň besdir. Çöpler bir-biriniň başyndan idip, Kirler bir-biriniň üstünden ädip, Gitdiler. Dünýänem ýuwarys şeýdip, Il güýjüne umyt baglaşyň besdir. Ýagyş ýagmasyny etdirýär dowam. Çagba, sende güýç bar, akylym haýran. Süllümmaý boldum-la, hany saýawan? Ýok, gerek däl, kirden ýuwulşym besdir. Megerem gygyrsam, ös saçym, ös, ös! Maňlaýyma saç biter, seç ýagmyram, seç! Saçym gögermedi. Gögermändir geç, Bir mahal telpegime sygmaşyň besdir. Ýagyş diňdi. Dünýä gül açdy niçik, Äpişgeler açyk, işikler açyk, Bütin şäher mawy ekrany açyp, Wagty diňläp otyr, säginşim besdir. Öýümize çaltrak ýetmeli hökman, Ýene-de nämeler tapdyka Ak Tam? Pentagon, neýtron, ertire çykman bir goşgy ýazmaly, äwmeşiň besdir. Ýetdim köçämize. Garaldy iňrik. Çagalar çapyp ýör, gök hyýar gemrip. Olaryň şatlygyna bolup deň şärik, Gapa ýetenmi duýmaşym besdir. Öýe girdim. Derrew towladym wagty. Mawy ekran saçdy öýümize ýagty, Diýdi, Eý, adamzat, geçirme wagty. Erte giç bor, bidert ýaýnaşyň besdir. Asyryň aýagy ullakan synag, Dikeldi dünýäde iň elhenç sorag. Ýere miras goýjak nähili sylag, Adammy, kerpiçmi, saýlaşyň besdir. Soňra howa hakda sözledi diktor, Tebigatyň erbet howasy ýokdur. Gökden ajal ýagsa, şol hatarrakdyr. Eý, Koen, ajala çagyryşyň besdir. Wagşy neýtronyň wagşy atasy, Belli dälmi saňa dünýäň kartasy? Öýüň için däl-de, ýeriň ortasy Üçin wagşy ogul dogruşyň besdir. Berline çen ölçäp garyşma-garyş, Ýigrimi milliony edipdik bagyş. Şonda pida bilen öldürilen uruş Ýene-de täzeden janlanşyň besdir. Birdenkä ýene-de ýyldyrym çakdy, Göýä bir okean topraga çökdi. Ýeri aklyk tutdy, garalyk akdy. Gudrata dem salym aglaşym besdir. Çawga kiparlady, gepleşik tamam. Gapynyň öňünde eşdildi salam. Kim bolsaňda derrew girewer myhman, Bu dünýäde sensiz oňmaşym besdir. Täze başlan goşgy gutarman ýatyr. Bu gün ýazylmasa ýazylar ertir. Häzirlikçe eziz myhmanym otur, Gözlerinden gözüm sowmaşym besdir. Ol gitdi. Ýene-de kakyldy gapy. Ugradanym birdi, gelenler iki. Birmi, onmy, deňdir myhmanyň ýüki. Çydapdym, çydaryn, sag başym besdir. Ätledi gapydan ýegendir ata, Derrew gözüm düşdi attestat hata. Diýdi, Hany şu ýyl galla gaýrata Ýegeniňi okat, ýaýdanşyň besdir. Okuwlaň haýsyna girmekçi ýegen? Köplük nirä bolsa, şo ýere-de men. Garalawjy boljak. Häý, oňardyň-ow sen. Bu dünýäniň öňki sögüşem besdir. Näme üçin şol ugra dyzaýar hemme? Ata gönüledi, gözlüje emme. Sen o zatlar hakda pikire çümme, diýenime hoş diý, bir hoşuň besdir. Diýdim, Eltäýeli edebiýat dile. Atasy ör turdy çemçesi bile. Bälçireme diýip, ýylgyrdy çala, Ol ugurdan seniň çygylşyň besdir. Ataň sözlerine bersem-de jogap, Özi-de, ogly-da etmedi togap. Olar gitdi, ýene başlandy azap. Ýazyber, üýtgeme, öz bolşuň besdir. Özüň üýtgeme-de, üýtgäni üýtget. Şudur maňlaýyňa çyzylan kysmat, Şony başarmasaň, gopgunyňy bes et. 40 ýyllap bihuda samraşyň besdir. Baş waspyň bolsa-da, gözellik, gowluk, Şeriň gapdalyndan geçmegin sowlup, Oňa öz sözüňi aýtmaga howluk, Aýtmasaň, ol aýdar, Giç galşyň besdir. Watan, baýdak, söýgi, kommunist, il-gün, bu bäş sözi parhsyz hetjiklemegin. Dilde däl, kalbyňda göterip bilgin, olardan howa dek dem alşyň besdir. Şygryň bilen edip olara kömek. Kömek soramagyn kömegiňe derek. Diňe mahal-mahal sanjanda ýürek, Il-günden. kuwwat soraşyň besdir. Ýagşymy, ýamanmy, şudur ýaraşyň, Göwräň söýgüdendir, bolmaz gargyşyň. Iň uly gargyşyň, päliň ýoldaşyň. Özüňe-de päliň ýoldaşyň besdir. Arzuwyň ýüz ýaşa bolmakdyr şaýat. Ýöne uzak ýaşdan taparmyň myrat? Dertlä em bermeseň, ejize kuwwat, Ägirt betbagtlykdyr. Ýüz ýaş diýen zat il näçe ýaşatsa, şol ýaşyň besdir.